Salam mehriban dostlar, tanışol kanalımızın agzalary. Ine bugün bizim tanışol akustik gepleşigimizin ilkinji sanyna meşhur aýdymçymyz Bayram Nobatow çağırdyk. Bayram Nobatow bugün diňe bir aýdymçy däl, eýsem hemmeň ýakyn dostum. Şoň üçin bizim tanışol akustik gepleşigimizde bir näçe özüniň hit bolan aýdymlaryny, iň gowy bolan aýdymlaryny aýdyp berer. Ondan başga da bizim bir näçe Bayram Nobatowa soraglarymyz bolar. Awa bizim tanışol akustik gepleşigimize hoş geldin. Bugün biz Bayram Nobatowyň diňe bir aýdymçy hökmüne däl, eýsem kompozitorlyk hökmüne we munyň dörejiligi barada has ýakyndan tanışol akustik gepleşigimize tanıştyrmak üçin mehman edip çağırdyk. Bayram hoş geldin. Sağ ol. Bayram. Bizim gepleşigimizde tanışol akustikde elbette bir näçe aýdymlaryň jany görnüşini aýdyp berersiň inşallah. Bizim gepleşigimizde hökman sunat barada gurrunlamada gider we mundan daşary hem bir näçe soraglarymyz bolar saňa. Aýdym aýdymda aýdymy nähil saýlaýan? Sesiňe görä saýlaýanmy? Ya ýüregiňe görä saýlaýanmy? Ya bolmasa şul aýdymy halk gowy dip saýlaýanmy? Aýdymy nähil diýin. Elbette meňe şeýle aýdym döredimde bir şu wagtky döwürde ýaşlanmady nähili aýdymlara ya nähilrak stilläk aýdymlara ýykyn edýänle birinji bilen göz aýlaýan. Käbir heňler bolýar da ýüregiňe ýakyn. Şeýle ýakyn bolýar. Ilki bilen şonu öňe sürýän pikirme şeýlerak heň bolsa halka ýaşlanmada yarar diýen pikir öňe sürýän. Seni biz esasan aýdymçy därle, ýani sunma dişgärleri, diňe aýdymçy därle kompozitor hökmünde de tanalýan, sunma dişgärleriň arasynda. Türkmen ýyllar aýdymçylarymyz bilen kimler bilen işleşdiň? Türkmen ýyllar aýdymçylar bilen ilki bilen maksat özüňden başlaly. Hawa. Ençeme aýdyplarny edip beripdim. Hawa. Ne mehriban dostlar, hakykatdan Bayram Nobatow men bir näçe hit aýdymlamy ýazdy, ýa awtory aranjowkasyny etdi, sözlerini bile ýazdyk. Hawa leýalija aýdym, anan seni görmesem u kagtdy bir näçe soňky 2018-nji ýylda Mersi albom çykdy. Ony Kadir Dadaýew bilen, Kadir Zan bilen işleşdiňiz. Kadir Dadaýew bilen işleşdiňiz. Men bir näçe aýdymlamy Bayram Nobatow ýazdy. Başga menden başga haýsy aýdymçylar bilen işleşdiň Bayram? Senden başga ne edil ýakynna, ýaňa ýakynna Kadir Zan bilen bilelikde Rasim Gelliýewiň albomuny işledik. 10 sany aýdymdan ibarat bolan. Mundan başga da täzelikde Miwe Gummanow aýdym etip berdik. Mundan başga şu wagt Wepa Ýollaşow bir medlini aýdym etip berip otyr. Umuman türkmen ýyllar aýdymçylarymyzdan hem Murat Öwözow we Bilbil Öwözow we Şamrat Oraýewiň öňkürek aýdymlarynyň bir näçesini edip berdim. Mundan başga Parahat Amanurdiýew bilen Gülşat Gurdu we bir näçe aýdymlar edip berdim. Soň Haji Ýad Memmedow edip berdim, Anuş Murat Durdiýew edip berdim. Durdiýew we ýaş aýdymçylarymyzdan hem Celil we Habib Music, Habib bilen hem işleşdik. Zeyhun Atajiyew we Döwlet Nur Muhammedow we Gurwas Ataýew we umuman şu wagt doly hemmet ýadmyşyna. Demek bizim Türkmen ýyllarymyz bilen bir näçesi bilen işleşdiň we bir näçesiniň kompozitorlyk awtorsk aýdymlaryny edip berdim. Awtorsk aýdymlaryny edip berdim. Soňky eden işlenmedi Kadir Dadaýew bilen bile aranjowkasyny edip ýerine ýetirdik. Aýdym wagtynda berýän. O başardymyzdan wagtynda berýän. Kadir Dadaýew bilen işleşmek nähili? Men bir zat aýdasym gelýär, şu taýda Kadir Dadaýew bilen bile işleýän aýdymlarymyz we ýa-da men aýratyn özüm işleýän aýdymlarma diýjek bolýan şu ikisiniň tapawdyny aýdasym gelýär-de. Bir kelle bilen pikirlenende iki kelle o pikirlenşýär. Elbette gowdatçyk ýa soň netije hem gowy bolýar. Kadir bilen işleşmek maňa has önemli hem ansat. Hawa etjek işlenmez Çalt bolýar. Hawa hem çalt bolýar. Umuman gowy netijeler berýär. Kadir bilen işleşmek gaty gowy. Bayram, sen aýdymyň esasy
pop stilini aýtýanda, özüň dinleýände haýsy stil dinlemäni gowurýan? Men dogrusu haýsy stil bolsa da dinleýän. Tapawdy ýok. Belli bir stil tutamak, belli bir stilde dinlemeli diýen düşünjem ýok. Hawa haýsy pop bolsun, jazz bolsun, daşary ýurt aýdymlary, türk bolsun, Azerbaýjan aýdym bolsun, rock bolsun, blues bolsun, umuman haýsy görnüş bolsa da dinläp bilýän. Bayram özüň konservatoriýany tutdyň şeýlemi? Konservatoriýa. Inni şu wagtky döwürden geleli sen konservatoriýa döwrüne. Nähili geldin konservatoriýa, nähili başladyň? Konservatoriýa döwründen, okan döwründen, tarifleň döwründen azajyk gurdyň bersen. Konservatoriýa döwrü diýilende maňa diýilýär taliplik ýyllar, iň gyzykly ýyllar. Şo çyndan hem şeýle şo. Men bir zada eşitdim. Aha. Bayram bilen niye? Şol talip döwrüňizde 20 oglan bolup bir kwartirede ýaşaýar. O da goýmarsyň ha. 20 oglan bolup bir kwartirede ýaşadyk diýe. Hani insanın ayın tölew gelenine diye dikin bayramına batım yok ejerde galiyet. Yo, biraderak montaj var. Şeýle. Ondan sonra aýlygyňdan beri bayramyny ine de ýüşýärler diye. 20 olup ýaşaýardyk diye. Ay soňly ýaly ýene ýetýärler. Ýene ýetýär. Umuman men konservatoriýa 2002-nji ýylda girdim ve şo ýylam Aşgabatda da şo ýyl geldim. Fortepiano hünäri boýunça konservatoriýany okudum. Elbetde näýleýin haýsy konservatoriýanyň haýsy ýyllaryny ýatlasamam o kän ýatlamalar bar. Tutuş gepleşiňiz şoň bilen hem jemläp bilýän men. Dogrusu men konservatoriýa döwründe men estrada ýolumyz bolsun, afterskaydym döretmek meselesi bolsun. Umuman hemme zady şu konservatoriýanyň 5 ýylyň içinde men özleşdirdim. Nähili döwlet syýlaklaryny aldyň bayram? Döwlet syýlaklary konservatoriýada okap beren döwrüm 2005-nji ýylda Ýanglan ýarym telewizýanyň ýeňisi boldum. 2005-nji ýylda talip wagtymda. Mundan başga döwlet syýlaklary 2011-nji ýylda Altyn Asr telewizýanyň ýeňisi. Elbetde ýatdan çykmajak pursatlarymyň biri. Elbette gelecekde de bir näçe ene de döwlet syýlaklaryny armany arzulaýar. Tamam. Her bir bilemok 10 ýyldan 5 ýyldan bayram aýdymyň stili ütgeýär. Stil ütgeýär we bu barada nähili aýdyp berilýär. Täze biz 2006-njy ýylda töwerekde başlapdym men estradada öňem aýtýardym ýöne. Soň okumy tamamlap, soň estrada ýene 2006-njy ýylda aýdyp geldim däme. We şo wagtky stil bilen häzirki stil birazrak ütgeşik. Epe stil geçdi. 2010-a çenle bir stil, 2010-dan soň ýene de bir stil, häzir başgarak stil. Stilleň ütgemesine näme diýäň? Men pikirimçe stilleň ütgemesi näme? Döwre göräm ka diýip pikir edýän. Döwrüň ösüşine görä ýa bir ýaşlaň aňynyň ösüşine görä diýip belki diýip biler. Sen bir söz diýsen, bunam bütün dünýä eşitýän bolsa, haýsy söz diýerdiň? Bütün dünya eşitýär. Ha. Men neme diýerdim? Eceleri söýüň we olary hiç açan anjytmaň diýerdim. O söz. Ha. Eceler söýmeli. Eceler anjytmalam däl. Ha. Demek ki eşitýän bolsa şonu diýerdim. Aýdym döredeniňizi, aranjyk işleriňizde pasylyň ütgemegi siziň döredýän aýdymyňyza täsir edýärmi? Pasylyň ütgemegi men pikirimçe hawa
her pasylla adama näme her pasylyň özüne görä alham elýär diýen ýaly aýdym. Her pasylyň öz siri bolýar-da. Halana mena Kadirjan näme pikiriň bolsa Kış pasylda işlemek diýilýär. Kışda goýulýar. Seýat diýende giýje uzak bolýar. Bizim giýje işleýär. Atan döredýär adamlary. Giýje işleýär. Mana menimle kışa garaş bereymi? Dünya taryhyna bir ýyl goýan şahsiýet bilen gürleşmäne şansyň bolan bolsa kimle ulaşar? dünya taryhyna ýyl goýan şahsiýete edil belli bir pikirime ýokdy bolýan ýöne pikirlensem Magtumul Pragy bilen gürleşesim gelerdi. Magtumul Pragy. Elbetde. Goşgularny Saýlaw sebäbi biziň milli gowancymyz. Geljekki ýaş kompozitorlara berjek maslahatyň barmy? Döwürden ýyda galmazlyk. Şol hukmany suratda gerekýär. Döwürden ýyda galman. Döwre göre aranjировкалар. Aranjировкаň hem döredijiligiň hem awtorska aýdymyň hem döwre göre bolsun. Sen häzir şu wagtky şeylere aýdym dörede aýsam diýen zadyny 5 ýyldan etme. 5 ýyldan eýem şu wagtky şu wagtky döwre göre zat döretmäni başarmalylar. Men umuman maslahatym diýip elbetde şol pikirim ba özümde de ba öňe sürýän. Döwürden ýyda galmazlyk hem awtorska aýdym kendi öretmeli. Şeyler maslahat diýip bilýän. Geçen ýyl köp klip işlediň, ýöne köpsini çykarmadyň öýden. Näçe çykarmadyň? 5-10 klibiň bar taýym sen. Ondan köprak. Näçe çykarmadyň? Edil bir 4-3 sansynyň şu wagt indi çykmaly. Täze çykarjak aýdymlaň barmy? Ýa-da täzelik, näme täzelige senden bir garaşmaly? Ýakynna. Ýakynna. Edil häzira Türkmenowazy teleýaýlymna bir syýasy aýdym etdim. Watanymyzy wasp edýän aýdym. Edil birinji ädimde şol işim dur. Ondan başga da häzir ýakynna ýankaýçym Türkmenowazy bilen 4-5 tane aýdymy şekile geçirmäni meýilleşdirýär. Täze ýanky çıkarılman duran kliplem ýalam edil aýdymlamama täze. Awtorski döreden Kadirjan bilen bile işläp 10-15 tane aýdym etdik. Bana aýdym hasan işläp berdi. Sana da işläp. Olaram nesip bolsa barbardan sözlerini şahir bilen maslahatlaşyp düzüp ýerine ýetirip otýar. Nesip bolsa dinleýijilerime ýetiren. Şolluk dileýän bayram. Mehriban dostlar, ine bugün biz tanışyp akustik gepleşigimizde Bayram Nobatow özüniň 5-6 san awtorsk aýdymlaryny akustik görnüşinde Kadir Dadaýew bilen häzir size ýerine ýetirip berer. Birinji aýdym men halyan aýdymlaryň biri, inşallah bolar diýen umyt edýän. Senden hiç habar ýok. Unda näme bayram biziň gepleşigimizde gelip bir näçe gowy jany aýdyp beren aýdymlaryňa söhbetleňiz üçin köp sag bolun. Biziň hem gepleşigimizden myhmannamyza tanış bolan öýüňiziň bir ýerine goýup biljek ýadygarlyk suvenirimiz. Size köp sag bolun. Sowgat edýäs. Köp sag bol, size de elbetde gowy işler edýäňiz sag bolsun aýdýan işlerinize üstünlük mundan hem meýle. Sag bolun. Tanış bol adamdan belli bolýaly. Her bir ulgamdaky adamlary tanışdyrmakda edýän işlerinize üstünlük.